Türkmenistanyň prezidentiniň oglunyň Lewawy merkezi şäherine gelmegi netijesinde Türkmenabadyň esasy ýollarynyň ençemesi bir näçe günnäp ýapyldy. Şeýle-de şäheriň belli bölüklerinde jeňmeçilik durmuşy doly toktatyldy. Serdar Berdimuhammedow geçen hepde Türkmenabada gelip Amul Hazar 2018 halkara avtorallysyny geçirmäge görülen taýýarlyklar bilen hut özü tanışdy. Yeri gelende ýatlatsak, umumy uzynlygy 1566 kilometre deň bolan rallynyň ýurdun ähli vilayetleriniň çäkleriniň Sultandy Gargum çölüniň üstünden geçjekdigi habar berilýär. Türkmen resmiýetleri ýurdun agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän döwri gurnalýan bu rallynyň ýurdun dünýädäki awraýynyň artmagyna ýardym berjekdigini öňe sürýärler. Emma emeldarlar adat bolşýaly şu ýylyň 11-15 sentýabr aralygynda geçmeli rally üçin näçe mali listesiniň sarp ediljekdigi we onuň döwlet büdjetine näçe düşjekdigi barada kelam söz aýtmaýarlar. Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Serdar Berdimuhammedowyň ralla görülen taýýarlyklar bilen tanışmaga gelmegi bilen Türkmenabadyň ençem esasy ýollary doly pitiklenip, olardan hiç kim geçirilmedi. Ozolky vilayet gaýynyň ýanyndan başlap demir ýollary edarasynyň ýanyna çelini ähli ýollar pitiklendi. Serdar Kastandawa köçesiniň urundaky hökümet işgärleri üçin ýetlenen mihmanhanada galdy. Onuň ugru boýunça 2 gündür guş hem uçurdan oklar diýip ýerli ýaşaýjylaryň biri Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Prezidentiň oglunyň tapary sebäpli adamlar uly kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolandyklaryny hem bellediler. Men işe aşma üçin 5 kilometr arlygy ýüräp, şäheriň çetindäki bir köçe aşmaly boldum. Nädirim dedi, işe giýjä galdym. Gurbanyly Berdimuhammedowyň öz taparlary ilat kötüýär diýseň, indi oglunyň edýäni nämeke? Diýip atlandyrylmasyzlygyny soran ýerli ýaşaýjylaryň biri kinaýaly soragyny berdi. 1981-nji ýylyň 20-nji sentýabrynda Aşgabatda doglan Serdar 2016-njy ýyldan başlap ýurdun syýasy durmuşynda has aktiw rol oýnap başlady. Ol daşary ýurtda ýokary derejeli resmiýetleri bilen bir näçe gepleşikleri alyp bardy. Möhüm regional sammitlere prezident kakasynyň deregine Türkmenistana wekilçilik etdi. Soňky döwür Serdar Berdimuhammedow özüniň prezident kakasy bilen ýurdun mediasynda da has köp peýda bolup başlady. Ogul we ata Berdimuhammedowlar bir tarapdan atda gezilen çetseler, beýlik bir tarapdan sport ulugyny täzeden gurnap bejerýärler. Prezident Berdimuhammedow Amuldan Hazara çelini aralykda halkara avtorally geçirmek teklifini ilki geçen ýylyň noýabrynda edipdi. Dekabrda bolsa ol bu teklifiniň üstüne vela ýürüş ylgyw ýarşylary teklifini hem goşdy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy prezident Gurbanyly Berdimuhammedowyň bu karara ýurdun halkara sport abraýyny hasda belende ötürmek maksady bilen gol çekendigini habar berýär. Türkmenistan geçen ýyl hem ýurdun halkara sport abraýyny belende ötürmek maksady bilen Aşgabat 2017 oýunlaryny geçirdi we bu çäre Türkmenistanlylara milliardlarça dollara düşdi.